Hemen salam 10 yaş gün bunun Instagram'da paylaştım. Täze Sivyaska tapdım dip. Sebebi korona, kan takıt şuat adı galya. Qazaqstan, Özbekistan tanışlım gitti. Şoň üçin täze Sivyaska tapmaly boldum Russiya bilen işlemek üçin. Täze Sivyaska bardy aýdyp berjek. Häzir haýsy sistema höne hökman suratda widian dolja ünstlije görüň. Sebebi pullar gatken donk galya sistemde galya çekip bolanok. Aňardaklar ýygyna çek bolmak şol problemalar bar. Şoň üçin şu widiany 15 gün özüm işläp dol için öwrenip ondan soň çekdim. Sebebi häzir berilýän soraglar bolýar-da, şuňal doňdy, on näme etmeli, mun näme etmeli özüm bilmän çek oturmaýyn diýdim. Şoň üçin 15 gün ýaly garaşdyrdym, bagşlarsyňyz da. Ýöne öwrendim özüm. Realne peýda galýa, razniца 2-2,5 rubl bolup durýar günne. Dolja görýäňiz. Ünsüce näme sorag galsa da iň aşakda kommentariýada berersiňiz. Başlamak hak aýdaýyn, size bu iş etmek üçin hökman suratda birja gerek. Binance ya Bybit. Ingo birjalar aşakda sılkalaryny goýjak. Men referendumdan geçip registrasiýa, verifikasiýa etseňiz size $4,000 üçin bonus alyp bilýäňiz. Ondan daşaram her bir eden sowdaňyzyň komissiýasyna 40% getkäňiz bolýar. Aşakda ikisiniň hem sılkasy durandyr. Arkaň geçiň registrasiýa, verifikasiýa edin, iyi başlan. Inni işleyen sistemamızın adı Unistream. Şurada yazılışını koyacak, aşağıda sılkasını koyacak. Geçip arkanı skaçay dedin, prilajenyanı. Prilajenyadan mı uğraşsanız oluyor, banktan mı uğraşsanız oluyor. Unistream'in gowzadı şu wagt berde inna açılıp başlatdı. İstanbul'da gizet 10 yaşında ol açılıp başlanna. Şoň üçin köp ýerde ýok, az ýerde bar. Kanada'da mı işlänok Unistream'de. Şoň üçin kursunu gowy berýär şu wagt da moment kursunu koronadan, kontaktdan aşakdy. Ýene bir gowda Unistream'in gönüsiz Sberbank kartdan uratyp bilýäňiz. Ýadyňyz şan bolsa koronadan uratjak wagtyňyz diňe Tinkoff ya Raiffeisen kartly bolmaly bolýar. Oňa da premium açmaly, her gedek premium üçin 2000 rubl tölemeli. Ana şo zatlar ýok. Arkaň Sber kartdan uratyp bilýäňiz. Ýöne bir Sberbankdan, bir Sber kartçykadan bir gede uratyp bilýäňiz 4600-den. 4600 uratjağınız bolly uje başka Sber kartçykadan. Sber kartçyka Russiýada tapmak problemada her biriňiziň tanışyňyzda, garnaşlaryňyzda, dogonyňyzda Sber karta bardyr. Şonuňky bir gedek urat bilýäňiz. Şeýdip günne bir kartdan bir gede uratsaňyz 4600-den ýa-da isleseňiz 2000-den 2 äwel uratsaňyz bolýar. 2300-den 2 äwel uratsaňyz. Ol uje özüňize bagly. Ýöne Unistream täze sistema bolan üçin bärde gatken sistemde doňýa pullar ýanky başda aýtdym size. Şo sistemde puluňy doňmodal etmeli zat bir adam adyna 2 sapar uradyň. 4600-den 2 sapar ýa-da 4000-den 2 sapar uradyň. Bolly ondan kän uratmaň. Bir günlükçe. Uje ertesi gün ýene 2 sapar urat bilýäňiz. Opşy 4 kod urat bilýäňiz. Bir adam adyna ýöne 2 äwel uradyň. Bir gün 2 kod uradyň. Uje 3-nji kod uradyňyzda uje bäriniň çekkäniniň sistemine düşýär, garaşdyrýar sizi. Bir günem garaşdyryp bilýär. Men özümde bolly bir gedek sistemde galanda, imini bilen sistemine galanda. Çekkän kompýuter bar. Haýsy toçkadan çekkän bolsaň, diňe şo taýdan almaly bolýaňyz. Şoň sistemine galanda birinji edek 2 kodum galypdy. Onda 10 minutda berdiler. İkinji edek galanda 2 san kodum 2 günden soň berdiler. Düşünüňiz, şoň 2 gün garaşdyrdylar, 2 günden soň alyp bildim. Ondan soň ýene bir problema, indi şu Unistream problemalary bar daýdaýyn da. Ýene bir problema, bir san kodumuz biziň şu 4 san kod uratypdyrsa bir adam adyna, şu 4-nji kodumuz gatken kösödi bize gidýär, bir 3-4 günläp çekip bilmedik. Aňardaky oglanlardan wydanik görkezýär, toýst allylyk görkezýär. Bärden sistema girýäsem bolun hissa edip bolanok. Sistemde zat etýän o çekildik görkezýär. Bärde çekildik görkezýär, aňarda da wydanik görkezýär. Ýöne bular çekmedi. Bulan sistemine girip sereseň, şo çekilenin içinde ýok. Ondan soň men Unistream'in düýüne çykdym, öz saytlaryny aldım. Imini Google'a ýazsaň çykýandyr. Unistream'in öz saýty bar. Şo taýdan düýüne merkezine girip barladım. Şo kodu bolan çekilmändir. Gatovka wydyçy diýip dur. Täzeden Unistream'a jaň etdirdik, bärden hem jaň etdik, aňardan hem jaň etdik bolun. Aňardaklara jogap bermedi. Bärdäklerim aýtdy, garaşyň diýdi, zat diýdi, bir gün, 2 gün. Ýöne şo 3-nji gün bolanda uje ýanky zatdan saatdan tapdym da gatovka wydyçy çekdik. 3 günden soň çekdik, kösem. Hem ýerde barlak gördüm. Şoňa problema bolmady aly. Siz hökman suratda bir günde bir adam adyna 2 sapar uradyň koddan. O da ýanky aýdyşmaly 4600-den urat bilýäňiz. Ýa ýok diýseň 4000-den urat bilýän. Başda işläp başlamyzda
$4000'dan 2'de urutturýadym. Bir Sberkartdan. Şu wagt 4600'den 1'de urutýarlar. Bolly näme üçin 4000'den 2'de urutlanok diýsem aňarda gidenok diýdiler. Ýöne siz özüňiz barlak görüň, belki siziň Sberiňizden gitme ahmal. Yine etmel zat bir san Sberkarty çykany 1 milyon eurodun bolledin. Şoňa degmen bir ay alap. Sebäbi biz geçen edek 3 milyon rubl urodamyzda kartymyzy blok etdiler. Onuň şoň limiti milyon ýarym boldy. Ondan kän uratmaň bir aýyň içinde kartyňyz blok bolmady. Ingolsa milyon etdirersiňiz bir kartdan, bir Sberkartdan boldy şonu bir aýlap degmen. Ondan soň ýene bir pluslary Tinkoff pul töläňiz Zalotoy Koronada. Zalotoy Koronada bolsa her ýerde Tinkoff urodaňyz 2000 rubl premium tölemeli. Ve berde de premium edip bolýar. Premium edende bir açık limit köprak bolýar. Isteseňiz ona met bilen Sber Prime Plus edip o da aýda 400 rubl töle bolýar. Şonu edip urodyp bileňiz. Ýene bir edilýän zat Sberbank online'a girip, mysal üçin diýeli, size bir san kartda bir san abyşny mir kartyňyzda şondan bir gezek uradýaňyzda ondan soň uje ikinji kodu sizin içinde şu Sberbank online'ın içinde Открыть новый счет dip çykýan bilýänsiňiz. Täze karty çykaçyň, mir kart, virtual kaçýaňyz 2 sany, 3 sany. Şonu açyp şolardan hersinden $4000 ýa urat bilen boldy. Ondan soň ýöne degmen göz 2 saparda edin. 3 edek, 4 edek, 5 edek geçjek bolup oturmaň. Edip bolýar ýöne kartyňyz blok ederler, polny şoduňyz ömürlük blok etýänler Sberbank. Şoň üçin 2 sapar ana şoňa edip virtualkalardan urat bilen. Bu çista lifehack siz üçin. Şoňa bize şu wagt gideta günlerdir soraýarlar da men özüme goýany günne $100 gazanyp bolýar, $200 gazanyp bolýar. Na samam jeli köpragam gazanyp bolýar. Öz işleşiňe görä. Egerde sen puluňy köp pırlasan köp gazanýaň, az pırlasan az gazanýaň. Her $4000'dan şu wagt gideta $100 ýakyn pul galyp otur. Her bir $4000 bir gezek pırlaýan $100 ýakyn pul galýar. Käwat $50 bolýar, toýst $100 bolýar bilýäňiz we özüňiz kurs ütkap durýar, satış kurs, uroduş kurs, Binance'a girip P2P'den girip satamyzda şonu kursa görä da arada Bitcoin düşdü-de kurs 60 ýaş 66'dan ýetip gaýtdy da şonu her $4000'dan $100 galy. Ondan soň aşağı düşdi uje $4000'dan $50 galy, $60 galy. O da normal bir kuru üçin. Siz diňe $4000 pul bolsa günüň dowamyny arkaýyn 5-6 edek pırlap bilýäňiz. Aňardakyňyz normal işlese, iberdäkem normalca çekse de şu sırja bolyp, kän şu at Unistream'de oçurlar ýok, sebäp köp adamyň bilenok. Korona kontakty özüňiz bar gördüňiz. Polny oçur bilen. Unistream'de oňaly oçur ýok. Arkaýyn 3-4 gezek, 5 edek, 6 edek pırlap bilýäňiz. Geçim arkaýyn işläp başlaň. Etme zat aňyrdan Russiýadan bir sanyk tanışyňyz bolsa, berde de biriňiz bolsaňyz ýeterlik. Ütköş zat derekkä. Düşündirin şurada näde uratmalysyny. Unistream приложение скачать etýäňiz. Ondan soň girýäňiz Atpravka Turça ýazýaňyz. Ýokarda durýan rubl almalymy, berdäki euro almalymy, dolar. Dolar seçýäňiz. $4000 etdiňiz. Tapag ýok näçe şotaýdy size. Maksimum 4600 urat bolýar. Ondan kän urat bolanok. Mysal üçin $4000 uratdyňyz, aşagda size gönül kurs çykýandyr. Rubl çykýar, diýeli 289.000 diýip çykdy. 289'dan 4'e bölýäňiz bolun size kaýsy kursdan gidýänini görkezýär. Barladyňyz kursy Binance'a girýäňiz, P2P girýäňiz, görýäňiz satış näle boldy. Normal ara tapakda bolsa uratýaňyz. Günüň dowamyny 3-4 gezek kurs ütkap durýar. Şoň üçin akşamlaryna kurs aşağı bolýar, biram gündüz ýerden aşağı bolýar. Onuň abetda zatda kurs galyp bilýär, öýlen soň ýene düşýär. Şoň üçin ol barla beriň özüňiz. Her 5 minutdan girip barlaşdyr beriň. Soň şey dip atpravka edip urotka ýöreňiz, berdäki gidýär Unistream'den çekýär. Gidýär size tetaram siz alýaňyz, ýa-ni P2P'den satýaňyz boldy. Ütköş zat ýok. Edil sistema şol urda korona vapşe hiç kim düşünmeyen, bu zatları vapşe düşünmeyenler siz bundan öňkü 3-4 sany video var şolar görün. Başladık Zalotoy Korona'dan, işläp soň kartdan, işläp soň kontaktdan innem Unistream'e geçdik. Şoň üçin vapşe hiç sada düşünmeyenler öňkü videolar görün, düşünörsüňiz. Bu şu wagt çeken videom uje bu zady işläp ýörenler uje öňkü videolar görünleri diýişli. Karoçany şoňalyk egerde işlätiňiz gelse Unistream'den arkaýyn işläp bilýäňiz. Ýanky etme zatlar ýadyňyzdan çykarmaň. Bir kartdan 1 milyondan kän uratmaň blok ederler.
Ondan soňra bir adam adyna günde 2 koddan uradym. Şeýdip 4 kod, 5 kod urat bolýar, ýöne ertesi gün uradym. Mysal üçin şuň 1 kod, şuň 2 kod, ertirem 2 kod uratýaňyz bolýar, bir adamyň limiti bitýär şoň bilen. Ondan soň ýene bir zat Unistream'de uradaňyzdan soň gönü повторить перевод edip ikinjini urat bolýandyr. Ad, familiýa, danyny doldurmak gerek. Şol adama gön ikinji kodu уже повторить перевод edip urat bilýäňiz. Karoç, ana şuňalak video boldy. Halan olsaňyz, düşünen olsaňyz, like, kommentariýa, aşagda da düşünmedik zatlaňyz kommentariýada ýazyň. Bolmy? Näme ýetişsem jogap bererim, ýetişmesem jogap bermem düşünýäňiz. Özüm işläp berdim. Özüm şu wagt Unistream işleýän, uje ýa gaýtmä 15 günden bäri. 15 günden bäri Hudaýa şükür gowy peýda getirip otýar. Hiç ýyly ýana gidip görmedik. Şoň üçin sizem arkany işläp bilýäňiz. Iň esasy adam akyllyja hereket edin. Jaňa sag bolsun.